Ene oglanlar filtrimize mustanofka etdik. Taýin işlep başlady. Hak berdi. Gyzykly ýerini aýdyndy. Bakaty garansiýasy. Ne sevesin su filtrin. Owa faol. O da sayladın. Pro amerikanski. Filtr urnayan organ bilýändir. Hilni, hil taýdan alamyzdy. İçide mesela döreden ok. Özünde 7 filtr var. Ondan goşmaça su saklaýjy baçok var. Baçogam demir baçok bolup gidýär. Onun düpdäki alýanlary kranikler, çelle hil kastı var, gowsy. O buranlı bolup gidýär. Ondan kranigam ýokary kranigam 2 gulakly bolup gidýär. Bir gapdan agyz suwky, bir gapdan çaý, nakar. Düşündüm. Ulany bermeli. Bakat näçe? Bakasan 3500 manat amatly bakadan awany. Şäher bakasan şol ahali welaýatynyň ähli künjegine eltip gurnap berende de şol bakanyň içinde eltip gurnap berýär. Bu läder aparatyňda da Ondan 3 ýylyň kepiligi bardyr şoň. 3 ýyl 3 garansiýa. ýylyň garansiýa berýär. Bola, ädir soňunda da näme diýilýär şo ýylyňdäki? TDS bilenem suwunyň bardyr, äder çykarsyny ýerli suw näherlek görkezýär. Filtrden geçen soň näçe derejäni görkezýär, onuň gözüňiz bilen görersiň, baglap görkezýär.